Türkmenistanda, hususan da Aşgabatda we Daşowut welaýatynda dollaryň gara bazardaky narhy ýene ýokurlanyp, özüniň rekord derejesine ýetdi. 1-nji ýylda Aşgabatyň we Daşowutyň bazarlarynda 1 Amerikan dollary 27 manada barabar boldy. Bazarlarda kesitli bir narh ýok. Söwdegärleriň ýanyna baryp dollaryň bahasyny sorasaň, olar özlerçe narh kesýärler. Bahalar her sagatda ýokurlanýar diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadlygyny soran Aşgabatly habarçymyz aýtdy. Azatlygyň Daşowut welaýatynyň çeşmesi hem regionyň bazarlarynda dollaryň her sagatda dünýäli gymmatlaýandygyny tekrarlap, onuň narhynyň mundan hem ýokurlanjakydygy barada myşmyşlaryň adamlary dollar satyn alyp goýmagy iterýändigini belleýär. Indi adamlar dollar alyp goýmana synanşýarlar, sebäbi dollar ýakynda 60 manat boljakmyş diýen gürrüňler bar diýip, adynyň efirde agdalmadlygyny soran çeşmämiz gürrüň berdi. Bellep geçdik 30-njy maýda Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary hem aljylar tarapyndan daşary ýurt walutasyny 25 manatdan satyn almagy isleň bardygyny. Emma dollar söwdegärleriniň dollaryň ýeni gymmatlamagyna garaşyp, köplenç satmakdan saklanýandygyny habar beripdiler. Türkmenistanyň Merkezi Banky 2016-njy ýylyň başynda dollaryň nagd görnüşli çalşygyny dolu ýatyrandan soň ýurtda daşary ýurt walutasynyň nagd söwdasy gadagyny edildi. Türkmenistanyň Merkezi Banky bolsa dollaryň resmi kursyny 3,5 manat möçöründe saklap gelýär. Ýurdun banklary ilatyň belli bir möçördäki türkmen manadyny nagd däl görnüşde daşary ýurt walutasyna öwürmäge mümkinçilik döretse-de, bu pul serişdesini nagdlaşdyrmak hemde olardan nagd däl hasaplaşyklar arkaly peýdalanmak düzgünleri dolu dünýäli çäklendirildi. Häzirki wagtda dollaryň resmi bolmadyk çalşyk kursynyň 27 manada ýetmegi bilen ýaşaýjylar şol sanda daşary ýurtlardan harit import edýän söwdegärler dollary resmi kursdan tas 8 esse gymmada satyn almaly bolýarlar. Dollaryň gara bazardaky narhy barha ýokurlanýan mahaly Türkmenistanda öndürilen we daşary ýurtlardan getirilen haritlaryň hem gün-günden gymmatlaýandygyny, olaryň käbir görnüşlerinde gyçylygyň emele gelendigini görse bolýar. Soňky 2 hepdäniň dowamında daşary ýurtlardan getirilen gök bakça önümleri, çağlar üçin niýetlenen haritlar, towuk etleri, dermanlar, çay önümleri we meske ýaglary değişillikde azyndan 2-3 esse gymmatlady. Munyň bilen bir wagtda bu haritlary dukan tekçelerinde tapmak hem kynlaşdy. Mundan başga ýurdun döwlete değişli dukanlarynda arzan bahadan satylýan önümler hem ilata diňe çäkli möçörde, ýagny bir günde her adama 1 kilogram un, 1 kilogram şeker we 1 uta ahal ýagy satylýar. Dukanlara getirilen bu haritlaryň möçörüniň hem çäklidigi sebäpli bu ýerde uzyn nowatlary emele getiren adamlaryň, hususan da aýallaryň arasynda ýakalaşyklaryň hem bolýandygyny görse bolýar. Türkmen mediasynda ýurdun bedew wady bilen ösüşleriň täze belentliklerini tarap ynamly öňe barýandygy tekrarlanýar. Türkmenistanyň syýasy durmuşyna ýakyndan synedýän halkara we yerli synçylaryň ençemesi bolsa, häzirki wagtda ýurdun öz garaşsyzlygyna eýe bolany bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigini aýdýarlar.